Jose Mourinho Pepe'ni özüne kömekçi tälim edip almak we ente alary gadanylyk ýöne muň uğruny garad bärde bir başaýlyk barym diýer. Paris prezidenti Adala şäherkde ýeňiş gadany 160 ýaş götürüm Fesalli Real Madridin ýol başdy wezipe taýlany we Dumfries Konate bilen amaklar Real Madridin oýunçylary diýipler. Jose Mourinho ertir press konferensiýasynda geçirler we mediada ýürüte ma'lum ediler. Alvarez almagurna görüşe Real Madrid hem goşully. Fenerbahçe taýda ýol başçysy azizlerim saýlany. Bular hem çempionlyk uğruna elbetde ýyllaryň ardy uýatyr. Robin van Persie bolsa Feyenoord'un baş tälimçi wezipetinden aýryldy. Christian Eriksen oda saglyk ýa ýollaşyk duşuna ýene-de näňki alak özünden etdi elbetde oýunçy düşünmegerimini kariyera ýapylsa gerek. Juventus Alexander Sörloth bilen gurungdaşy başlady. Fabio Grosso Fiorentina toparyň taýda baş tälimçi saýlandy. Amerika Birleşik Ştatlaryna bolsa näme düzümleriň atlary ýalňyş çykdy bilen internet sahypy ulusal ferme eýe boldy. Ýagny Angliýanyň milli gynysy. Harry Kane, Oli Kane diýdiler, Jude Bellingham we Jet Bellingham diýdiler. Garad Angliýanyň näte düzüm bar ýaly. Bu suratyň öň ýasamasy bardy. Ýagny kinolarda inni hakykat çykyp Mundan dogry 17 milyon Kaka Real Madrid'e transfer bolupdy. Bakasam 17 milyon eurody. Häzirki futbolçylaryň bakasyna öň nähili. İran milli yığıntısının Amerika girişi çeklendirildi. Karoç sereden düşündürecek. Dünya çempionatının başlamağına 2 gün kaldı. Ve Frans futbolunun Amerika'da geçirilen dünya çempionatına ne geliyor? Eğer sizin ne geliyor olsanız komentarda belirlen olur. Seyredin kâbir sebeplere göre o sebepleri özünüz biliyorsunuz. İran'ın Amerika girişi çeklendirildi. Kampını Meksika'da devam eder. Şol oyun günü Amerika girer, ifşa oyun gutardam şo günem Amerikadan çıkar diye. Siz alaşýaňyz mı? Adalatly mı olanlar? Soňam İran'ın hiç ýyly baleşigi ýok. İran baleşiklaryň ählisyniň wizasyny çeklendirildi, ählisyniň biletleram 60 milyon edildi. Bundan dünya çempionaty bolam ata gyzyksyz geçýär Amerikada. Görýäňiz aglarlar o. Gündüz oýnalýar futbol. Futbol gündüz izam peýdaslam tenis oýnaýan, futbol oýnaýan otayda. Karoç şu ýyl dünya çempionat görmeýäs. Bu ýyl biz diňe näme görýäs? Multik görýäs. Ifşa bolýar. Özüňiz hökman pikiriňiz bilen dünya çempionatlarında soňky 2 gün tak što gyzykly bolar diýip umyt edem. Ýöne bir gyzyk dörelerler nesip bolsa inşallah Amerika'da geçirilen klublaryň arasynda dünya çempionaty men üçin gyzykly geçdi görensiňiz özüňiz. Gündüz, abetmi, näme bize dogry gelmeýän sagatlarda futbol bolupdy. O glany giriş polyan içinde görýän fanatlar da o glany bir telewizordan izleýän fanatlara da ýol açmaly. Tak što Amerika ýok, ýa-da diňe tenis oýnap, voleybol, basketbol oýnap bermeli ýa-da UFC ýene näme, o şu zatlar dogry gelýär. Başga zat dogry gelmeýär bolar. Özüňiz pikiriňiz bilen tak što ähli balet edýän ýurtlaryňyzda hemme jaňyzy uda çok bolar. Daha soňky 2 gün oglandyr. Soňkuja 2 gün Portugalia inşallah. Let's go. Real Madrid'in fanatlary üçin oğlanlar gynançly habar, bomba habar gelmedi oğlanlar. Bavariýada Atletico Madrid'am öz oyunçularyny satmakdan boyun gaçyrýar oğlanlar. 150 milyon eurony hödürledi. Real Madrid Atletico Madrid'e yok. Berene oğlanlar berjek däl diýär. Onam aljak bolsaň şertnamasy we şertnamadan özüp aljak adam 500 milyon euro dikes gitleýär. Bundesligada olsa Bavaria Alice için 150 milyon euro az görýär. Goý berseňiz hem ýygyna gaýtarýarlar. Bermeýärler oýunçyny olarlar. Real Madrid bolsa şu wagt bilemek ya Alvarez ya Olise aljak bolýar. Real Madrid näme üçin Paris söz berdi. Men diýdi geçen mövsüm diýdi oýunçularyň deň ýary şikes aldy diýdi. Şoň üçin men diýdi kendi netije görkezdim. Öňümüzdäki mövsüm bu diýdi. Kemçilikleri düzeldir diýdi. Şoň üçin Real Madrid'in prezidenti Perez olsa jan koýalan öňünde olsa ynamyny ödejek bolýar olarlar. Näle pikir edýäňiz? O Julian Alvarez 150 milyon euro diýýär olarlar. Men pikirimçe var olarlar. 150 milyon euro alansoň var Liverpool'a gelen Isak ýalak bolmasa boldy. Käbir oýunçylar bar. O bir ýerde oyun ýörese başga bir ýerge geçse oyun ýöremeýär olarlar. Şon ýalak bir zat bar. Alvarez hem şu Atletico Madrid'de goýjadyn görkezdi. Ýöne belli däl olarlar. Şoň üçin risk etmeli däl. Goýja oýunçy alyp taýýarlap bolýar. Diýatga gerek dogry o. Indi bilemem oğlan siz näle pikir edýäňiz komentarda pikirleriňizi belläň. O Kenan Yıldız o hiç yere giden yok. Juventus'ta galya. Juventus aýtdy hiç giden yok.
kapıları yapık diýdi. Biz diýdi şertnamany uzaltyk Kenan Yıldız bilen diýdi. Kenan Yıldız'dan galyan boldy. Olar men gowaryan oýunçym ýok Kenan Yıldız. Oğlanlar yine bir zat verilecek. O dünya çempionatında favorit hasaplayan o atlı va top yurtlar var şu at. Men özüm bana ak yüreğimden Portugalya almagyny isleyen ýöne bir fakt var. Portugalya öz tarihinde hiç hili finala berdi dursun yarım finala da çıkıp görmedi oğlanlar. Şoň üçin bilemek näle pikir edýän dokman komentarda pikirlerini belli. Men favorit görýänim var oğlanlar. Favorit ken verdi oğlum. Belli bir keskitli biraz aytıp bolan Braziliya, Angliya, Argentina, Fransiya, İspanya, Germaniya hemmesem güýçli toparlar. Hiç hili olar etip bolmaýar. Ýöne özüm favorit ya Braziliya ya Angliýany gören ýöne ak yüregimden Portugalya, Almanya, Portugalya düzümi gaty gowalarlar. Onu hiç kime tanıştırmagam gerek. Aslı futbol görýän bolsaň Portugalyaň düzümini şu mövzum saklap biljek bilemek. Gowaja oynadylar, agdy bir bol oynadylar. Öňünden geçeni depelek geçerler. Ne diýip bolsa Ronaldo bolsa kubu galdyrar diýen jany sag bolsun olar, işiňe döstürlük.